Birinci programma Fastlingo. Programmanın başında YouTube videosu var. Siz şol yere geçip programma näde kullanıldığını öğrenip bilirsiniz. Bu programma esasen grammatika öğrenecek bolýarlara has peýdaldyr. İçinde müňlerçe misallar, meselemler getirilen, siz şol ýerde nähili dogry ýazmandygyny, sözler nähili ulanmandygyny öğrenip bilirsiniz. İkinci programma WordBeat. Bu esasen sözlük ýa tutmak üçin has peýdaldyr. İçinde müňlerçe sözlükler berilen, siz şolary telefonuňyza açan wagtyňyzy geçirip öğrenip bilirsiniz. Ýekeje minus tarapy bu programmada reklamy gatken. Üçüncü programma Duolingo. Duolingo'nu ulanmak için ilk bilen siz profilde öğretmeli. Sonra haýsy dili öğrenjek bolsaňyz şonu saýlamaly. Meselem nemis dili. Sonra haýsy ugry öğrenjek bolsaňyz şonu saýlamaly. Ve günlük näçe minut öğrenjek bolsaňyz şonu hem saýlap dowam edip bilirsiniz. Ve ol size meselemler, misallar arkaly nemis dilini öğretir. Ve muny her hepde, her gün gaýtylap bilirsiniz. Şu ýerde programmaların adlary ve YouTube videomyzyň aşagynda men bularyň linkini hem goýarym. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag olun.